Hemmeňe salam. Bugün abzorda legendarny maşin 10-15 ýyl mundan öň şu maşin Türkmenistanda her bir oglan isleýärdi. Şu adam bu maşin arzu edip beren gatkan oglan we kommentariýada ýazyň şu maşin arzu edýänler. Tanşylyň Camry 2001 biziň dilimizde aýdanda babyçka. Bu maşin barada men bugün hiç ýyl erwesada aýtjak. Näme üçin? Birinciden bu legendarny, ikinciden hiç ýyl erwesat aýdyp bilemok bu maşin barada. Realne gow edip çykarlan hiç ýyl kemi ýok. Maşynyň kemi ba bolsa şu maşynyň bir kemi siz kommentariýada ýazyň. Usta oglanlar ba bolsa ýa-da has gow düşünýänler maşyny ýa-da şu babyçkadan imini şu maşynyň bir zady erwet bir zadynyň ýanan köýenler ba bolsa da babyçka sürüp ýazyňma kommentariýada göreli. Realne bamşyň bir kemçiligi. Hiç ýyl kemçiligi ýok maşyn. Näme üçin kemçiligi ýok? Şu maşyn çykan wagty realne inženerler maşyn çykarýardy. Marketologlar derler. Şu wagt inženerler maşyneden ok diňe marketologlar maşyny diýär, diňe reklama satmak bilýänmi? Soňky 2021-2020 Camry bilen şular deňeşdirende aralar näçe 20 ýyl aýny primerna 20 ýyl balaly ortalama 20 ýyl alamyzda şuň berkligi, şuň çydamlygy, şuň motorunyň köpe gidijiligi, karobkasynyň opşam ýagdaýy, kuzwasynyň ählapdarlygyny deňeşdirende şu maşin berklikde, çydamlykda 20-21 Camry'lardan öňde durýar. Ýagny has gowy. Elbetde täze maşinnyň funksiyasy kän, ondan soň aýrabagy köp, howpsuzlygy belki has gowy bolup biler, ýöne çydamlyga seredende, köp wagtda gidijiligine seredende bu maşinler öňde. Häzir maşynyň salony barda aýdyp berjek. Berde biziň komplektatsiýamyz full. Bizde polny full ýyl, häzir içini görkezeýin. Elbetde klimat kontrol. Bu televizor soň goýulanlar. Zavodskoyda müňňälik televizor berenok eýlek gelýär bilýänsiňiz. Koja salon. Zavodskoy koja salony. Lüwümüz bar. Speedometryň bäri nakleyka ýemläpdirler. Şu öňki ýesinden alamyzda şu nakleyka ýemläpdirler da onu nisbet aýryp zavodskoy goýarsa ýa-da dut Camry'nkini goýarsa owadan bolýar. Mundan 1 ýyl köne model bardyr. 1 ýyl 2 ýyl lisiçka diýende şoň bilen babyçka bilen lisiçkan tapawdym gatkan adam soruyor. Tapawt aslanly tapawt şu arkasynda fara lisiçkanki inçeyle babyçkan galyň gelýändir. Zavodskoy garadyr. Biram şu faralary, bufferlary opşam şoň ýaly bu lisiçkan zat görnüş diýip hasap eden restyling edilen diýip şu wagt täze edilýär, savremen edilýär, restyling diýilýär. Arka sidenyalar. Men aparaturam. Arka sidenyalar sastaýany tam gowy görüşüňiz ýaly. Ba eýlek-beýlek zatlar ýöne. Maşin 2001 maşyny, uje näçe 22 ýyl bolupdyr maşyna, uje 23 ýyl bolup gelýär. Ana görüşüňiz ýaly şoň ýalyk. Bu maşynyň ýumşaklygy söz ýok. Realne wat gateret gowaryan, mundan 99 bolan has ýumşakrak gelýär ýöne. Babyçkan men ödüm liçne gateret gowaryan. Şoň üçin merwes aýtjak. Gateret gowaryan edil ýumşaklygy o 99 bolan ýumşak. Ýöne owadanlygy men pikirimçe babyçka owadan. Onam galanam uja wkusa bagly siz ödüňiz ýalyň 99 bolan owadan ýa babyçka owadan. Ba Pошёл. Мол. Dişlemane. La. Mol. Bilem ok galanam wkusa bagly siz ýazyň 99 bolan owadanmy ýa babyçka owadanmy? Men özüm babyçkan has gowaram. Renk radnoy maşin satdyk derler. Poka što satamdyk. Egerde
köprak pul ködürläp bilseňiz, onda satyp bolýar mesele ýok. Ýöne köprak ködürleseňiz. Indi kapoda etçäs. Legendarny babuçkan motoru üçlük. Üçlük motor. Bu motor ýaly injenerler gowy edip oňartyr. Gow çykartdyrlar. Gatken wagta gidýär. Käwatçyk ýağyn çalsaň ýeterlik, başga hiç rashodny ýok. Üçlük motor 190 atym güýji, primärne rashod 10 litrda 100 kilometre primärne rashod şol. Babuçkalan 2 kilik motoram gelýän rowlanlar. 2 kilik gelýär we üçlük gelýär. Ýöne men lewapda 3 üçlügem gördüm. Zavodskoy mol, zavodskoy dälmi bilemok. Onu bilýänler kommentariýada ýazan, şo lewapda görün 3 üçlük babuçkamyz radnoymy, radnoy däm, zavodskoy, zavodskoy däm. Ýöne ol mehanika ken. Korobka munna avtomat mehanikalar ammadyr. Üçlüklerin mehanikasy gelýär, 2 kiliklerin mehanikasy gelýär. Mehanikalar birazçyk arzanrak bolýar. Avtomat elbetde biraz gymmat bolýar. Indi maşyn sürüp görýäs. Edil bärde ýüze çykarmak bolanok 60-a çenli barlar. Ondan soň ýumşaklygyny zadyny siziň özüňizem gözetirin. Aýlanalyň maşynna. Lugam açyk dur. Lugam häzir ýapalyň. Näme üçin lug ýapýas? Otlansyna gördüňiz. Lug näme üçin ýapýas? Süremizde ses solmaýar. Valla lug yapdyk. Ýöräliň, aýlanalyň. Bu babuçkany özümiz üçin aldyk. Bir ýaşylyň birinin zavodskoy gara bolansoň leşine özünde sürmäne, emem gaty gymmat däl. Normal. Edil şu wagt oglanlar maşyn menden soraýanlar. Babuçkalaryň bahasy 5000-den başlaýar, 9000, 10000 dollar çenli gitdi. Näme üçin beýle? Sastaýanyasyna bagly, komplektasiýasyna bagly. Ha üçlük babuçkalar, full babuçkalar gow ýagdaý bolsa, gateröt gow ýagdaý bolsa da hiç il degim zat ýok. Şolar 9000 diýip durlar. Näme üçin? Maşyny ýan gaýdyşmaýaly. Yıllap ödün görkezdi, döwlenok, hisat bolanok, ýolla goýanok, takyrdanok, tykyrdy ýok. Gowdary ýumşaklyk hem gaty gowy. Ondan soň şoňa görä babuçkan biraz gymma satýarlar. Hemem sprosken, aljak adam gatken gow babuçka tapsa. Şondan bu babuçkada satylanok, egerde gaty köp pul hödürleseler, has alan bahamyzdan köpräk hödürleseler satyp bolýar. Arzan we ýyl täze maşynlar isleýänler nirden almaly? Kopart diýip auksion vardır. Şöyle suratını koyacak. Kopart auksiondan. Siz özünüz alıp, özünüz bulaşıp, sokulup görmeyin. Profesyonel adamlar var. Bizim özümüz alıp berýäs. Men doğanım bilen kime gerek olsa täze ve yılı täze ve arzan maşinler alıp saylap degen maşinler al. Nädaganda çalak çok degen maşinler alýas. Türkmenistana getirip berýänler. Arkayn habarlaşyň şurada nomer koyacak. Imin auksion üçin jaň edin. Puluňyzy alýaňyz, gelýäňiz şu baha, primärne şu maşyna alasy elədip gelýäňiz. Bilejeksizler oturýas kompýuteriň başynda, auksiondan görýäs, siziň halan maşynyňyzy alyp berýäs. Üstüne azajyk pul alýas biz, azajyk. Şoň üçin auksiondan täze we arzan maşynlar almak isteseňiz, aşakda men nomerlary durýar. Primärne Türkmenistandan bahasy 2-3 min dollar arzan bolýandyr. Türkmenistandan lüboy maşyn saýlan, mysal üçin Lexus 350 mi? 2023. Şonu 3000-4000 dollar aralygyna aşak arzan alyp bolýar auksiondan. Düşünüňiz. Harkayn habarlaşyň men bilen. Indi maşyny sürýäs. Ingorän şu babuçkan süremde men rälne keyp alýan. Üçlük motor, ýan gaýtmaly. Häzir size ýörüşini hem görkezeriz. Ýolumuz boş bolsa. Berde ýöne ýanky hiç zat ýok da. Täze maşynlar näme köpse täze maşyn has gowy, o zatlar bady. Ýöne berde oňar hiç funksiýa zat ýok, prostoýca. Ul ýaşylar üçin gaty gowy. Indi häzir 60-a çenli primärne. Näçe? Edil elektrat ýala ýörenok. Näme şoň ady? Ford'umy ýala ýörenok. Ýöne serony gowy 60-a çenli çykysy elbetde. Yürüyüşü gaty gowy. Takırdy tukurdy ýerlerde de häzir sürüp göreriz. Size ýumşaklygyny görkezjek görýärdi. Kakra Soltan Sanjarada bar gaýdaly. Geçen kedekkäli mallar aýlanıp ýörer. Soltan Sanjara aýlanıp göreliň. O taýda da bir krug. Maşynyň ýörüşi, sesi, salonyň sesini özüňiz eşitýänsiz, men lüg yapdym ýörüýdi. Imna şu salonyň sesi eşitilsin diýip de.
Şurada yolun takırdı yeri var. Yürüyüp şu takırdı yerden sürüyen. Bak şey mesele yok. Yürüyüşe katkı koy. Yolun zatta ding derler suat yolla. Şeyle gidiyor. Yani bildiren olmuşal kendi. Kameranı özünüz görüyorsunuz da bunlar suat titrap daha edeceğin derler. Öyle. Babuçka la yöne. Teyze maşin goğam olun seronu. Bilem o men aş babuçkan goğuran. Halal oňortdurlar şunu. Olunlar ýa-ni işim gowy yapylmanda. Şondan biraz ses bardy. Indi seredin aýdyr. Sürýär. Şu Sultan Sancardan ýygymyza bar otýar. Sürýär. Maşin içiniň salony 21 ýyl geçen maşin. Salonyň sesini görkezjek bolýarmy? Görýän salonyň içi ütköşük ses ýokdur. İtomuna şum kozat hisat edilmedik. Maşin şol zavod koýnaýar. Şum keýdýän bolýan wap ses bolmak edil. Täze Lexus'ta gidip baran ýalak bolýan. Diýjek bolýan bu babuçkan öwüp zat edemek da ýöne yo öwýän ýöne edil satçak bolup ýene biraz oňa hak ýok. Prosta aýtjak bolýan adam şo döwür inženerler nähil gowy görýärdi. Bu wagt o diyen gowy oňoranoklar şonu aýtjak bolýan. Suat edilen maşynyň kaçyşy bulankyça ýok. Şonu düşündirjek bolýan size. Şoň üçin on babuçkan bahasy gymmat bolýar. Başga da babuçka geçip barýan. Bu da bizim istorik yerimiz. Mara geleňizde başga welaýatda gowlanlar. Hökman gelin bärik. Tormu tutuculuğu näl şu maşynyň. Şurada bir tutup görýär, tormu näl tutýar. Koy. 20 ýylyň maşyny tormu tutuculuğu mesele ýok. O da hökman da edýär. Razvarodam görkezýän size. Ay уже razvarodna. Hem ýaňyz bilýänsiňiz hem bileýim. Şo taky. İşim dol yapılman. İto yankal ses gözün alem. Ne? Kovar razvaroda. Naşun açkerden aylan söyle. Razvarodna söz yok. Oğlanlar, inni men öz pikirimi aýtdym. Inni gezek sizden komentariyada siz öz pikirlerinizi ýazan. Halaýaňyz babuçkany, legendarny maşyn diýenme diýýärmi? Hemme zat komentariýa açyk siz üçin ýazan öz pikirlerinizi. Hökman suratda like, komentariýa we podpiska hökman agda bolun oğlanlar. 10 000 ýetip barýar. Şu nesip bolsa video çykandan soň uja 10 000 yeter diýip pikir edýän. Ondan soň 10 000 yetemizden soň maksat 100 000 ýetip şu bronzowy dağda almak, knopkacık almak. Ana şunga alak abzor boldy. Hemmeňiziň göwnüňize ýaranır diýip pikir edýän. Janyňyz sag bolsun.